Masada Büyük Britaniýanyň, Wengriýanyň, Moldawiýanyň, Gagauzia awtonom çäk düzüminiň, Gruziýanyň, Iragyň, Gazagystanyň, Gyrgyzstanyň, Makedoniýanyň, Russiýanyň, Türkiýanyň we Özbegistanyň öňdäwäji habarlar agentlikleriniň, teleradio kompaniýalarynyň, kino birleşikleriniň, internet portallarynyň, gazetleriň we jurnallaryň, şeýle-de türki medeniýetiniň halkara guramasy, Türksoýuň, Ýewropa ýurtlarynyň teleradio ýelimler birleşiginiň, Islam hyzmatdaşlyk guramasyna agza ýurtlaryň habarlar agentlikleriniň birleşigi ýaly awraýly düzümleriň wekilleri gatnaşdylar. Wekilleriň hatarına Kanadanyň Heç Montreal Universitetiniň we Bahçeşehir Universitetiniň muallimleri bar. Belenşiýale türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamy tarapyndan binýady goýulan we her wagtda hormat prezidentimiň başdanlygyna üstünlikli durmuşa geçirilýän çuňur oýlanşykly hemde anyk kefitlenen dünýäniň ähli ýurtlary bilen dörejilikli we netijeli hyzmatdaşlygyň pogtalanylmagyna gönükdirilen ýurdumyň ýygy-däli ösýän daşary syýasy işçiligi köpçülikleriň habar berişleri işler ulgamyna da aýdyn görnýär. Her döwürde arkadaly Gahrman serdarymyzyň ýol başlygyna, halkara meýdançylaryna orny pogtananýar, ýani we umumy habarlar giňişligine işçen goşulýan ýurdumyz üçin bu duşuk Türkmenistanyň ähli gylyklanma bildirýän taraplar bilen ansanperwer hyzmatdaşlygyň urwança hüner gatnaşyklaryny ösdürmegine ýene de bir möhüm ädimdir. Bugünkü forum döwlet başçylygymyň ýurdumyzda durmuşa geçirilýän özgertmeleri, gadamlanan üstünlikleri dünýäde has işçiň we destin wagt etmek boýunça milli köpçülikleriň habar berişleri işleriniň öňüne goýan wezipelerini çözmekde aýratyn ähmete ýedir. Şolar wagtyň özüne dünýäniň iň gowy tejribesini öwrenmekde ýaýlym çap hemde elektron medeniýet ulgamlarynyň täze görnüşlerini hemde öňgülerini işläp dözmekde çäräniň ähmeti bellenildi. Belenşiýaly hormat prezidentimiň oňyn başlangyçlaryny netijesinde ýurdumyz ösüşlere betlenýär. Dünýä jemgyýetçiliginiň ünsüni özüne çekýän möhüm halkara çäherler geçirilýär. Bu bolsa daşary ýurt habar berişleri işleri bilen hyzmatdaşlygy pogtalanylmak, bilelikdäki maglumat önümlerini döretmek we alşmagy ýoly goýmak üçin mümkinçilikler berýär. Medeniýet maslahatynyň Türkiýe medeniýetiniň halkara guramasy Türksoy tarapyndan Änew şäheriniň 2024-nji ýylda Türkiýe dünýäsiniň medeni paýtagty diýilip eglan edilmegi münasibetli geçiriljek çäherlere bagdalga berilen günlerine şeýle-de ýurdumyzda we daşary ýurtlarda gündeginiň beýik akyllary türkmen unusawy şahyry Magtymul Pragynyň doglunyň 300 ýyllygynyň giňden bellenýän ýylyna geçirmeginiň aýratyn ähmeti eýdigine ölçekli. Mundan başga her kıymatlar şu ýylyň 21-nji martyny Birleşen Milletler Guramatynyň baş assambleýasynyň 72-nji sessiýasynyň 60-njy plenar mejlisinde Türkmenistanyň başlangyjy bilen 2025-nji ýyl halkara parahatçylyk we anlaşmak ýyly atly kararnamanyň kabul edilmegine gawat geldi. Türkiýe medeniýetiniň halkara guramatynyň baş sekretary Sultan Raif maslahat eden çykyşynda türkmen topragyna halkyň we ýurdun taryhyna deýişli ören baý maglumatlaryň bardygyny, olaryň almesasa öwrünilmegi netijesinde türkmen halkyna dünýäde iň gadymy halklaryň biri bolan tasdiklany diýip bellidi. Her iki döwürde Türkmenistan bilen Türksoýuň arasyna halkara derejesindäki medeni gatnaşyklar öwrenilýär. Ma'lum bolýar 2015-nji ýylda Mars şäheri Türkiýe dünýäsiniň medeni paýtagty diýilip eglan edildi. Munyň özi Türkmenistanyň tutuş dünýä ähmetli baý taryhynyň bardygynyň we bu toprakda gaşan döwletleriň dünýä we şäherleriň bolan onuňa wataky sultnamasydyr diýip Raif sözüni dowam etdi. Şeýle-de ol taryhy hakykatyň almesasy öwrenilmegi we bu ugurda halkara hyzmatdaşlygyň işleňleşdirmegi bilen baglanyşly meselelere döwlet derejesinde ähmet berilýän üçin türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyda hemde hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman serdarymyza tüýsürekden hoşallyk bildirdi. Soňra Kanadanyň Heç Montreal Universitetiniň halkara atnaşyklary we hyzmatdaşlyk fakultetiniň professory Jawat Mattakiýanyň çykyşynda ilki bilen türkmen topragyna bildirilen mihmansoýerlik we şany wakanyň hormatyna gurulýan halkara çäherleriň ýokary guramaçylyk derejesiniň üpçün edileni üçin Gahrman Arkadamyda hemde Arkadaly Gahrman serdarymyza maslahat atnaşyklaryň adyndan hoşallyk bildirdi. Belenşiýaly 120 ýyl mundan azal Änew topragyna gazyw artaryş işler geçirilen mahally ýüze çykarylan maglumatlar Türkmenistanyň ekrançylygyň we binägärlik sungatynyň gadymy mekany bolan olu suwd etdi. Munyň özi türkmen halkynyň taryhynyň dowamyna milli gymmatlyklaryň we dünýä medeniýetiniň ösüşine goşan her türlü goşandanyň almesasy ikrar edilýänini aňlatdy. Russiya Federasiýasynyň Tartas habarlar gullugynyň baş direktorynyň ornmasary Gusman özüniň çykyşynda halkara derejesindäki çäherleriň geçirilýän merkezine öwrilen Türkmenistanyň paýtagtyna gurulýan medeniýet maslahatynyň öýdary tejribe alşmakda we gatnaşyklary ösdürmek geljeki ugurlaryny kesitlemekde ähmetli bolanyny bellidi.
Gadymy Äno şäheriniň 2024-nji ýylda türki dünýäsiniň medeni paýtagty edilip aglan edilme münasibetli guralýan halkara çäherleriň hataryna medeniýet maslahatyna mühim ornuň berilendigini notamaksaýan. Munyň özi türkmen halkynyň taryhyny dowamyna beýik döwletleri döredip, halklaryň arasynda sewda meden gatnaşyklaryň netijeli häzete eýe bolmagyny eger türlü goşandyryň halkara derejesinde ikrar edilmekdir dip Gusman bellidi. Medeniýet maslahatynyň dowamyna umumy Russiýa teleradio kompaniýasynyň Merkezi Aziýa boýunça habarçysy Robert Frantsew soňky ýyllarda ähli ugurlar boýunça sağlaşyk ösüş ýoluna düşen Türkmenistan bilen media ulgamyna hyzmatdaşlygyň barha ösürlýäni bellidi. Bu ýerde daşary teleradio kompaniýalarynyň netijeli işlemekler ugruna ähli zirw şertlaryň we ygtybarly kanunçylyk binýadynyň döredilenigi üçin hoşalyk bildirip, jurnalist Türkmenistanyň dürli ugurlar boýunça ýeten derejesiniň halkara giňişligine giňden beýan edilýänini bellidi. Şonuň bilen baglykda türkmen jurnalistleri bilen netije gatnaşyklaryň ösürlýänini aýdyp, mehman halkara hyzmatdaşlygynyň öýdary tejribe alşmakda we dürli ugurlar boýunça maglumatlary alşmakda ähmiýetliligini bellidi we munyň üçin gahrman arkadamda hem de arkadaly gahrman serdarymda tüýs sürekden hoşalyk bildirdi. Ýewropa ýurtlarynyň teleradio ýaýlymlar birleşiginiň akademiýasynyň iş dolandyrjylary taýýarlayan menejeri Frederik Franz ilki bilen türkmen topragyna mähirli kabul edenlikleri we halkara derejesine geçirilýän medeniýet maslahatynyň ýokary goramaçylyk derejesiniň üpjün edileni üçin türkmen tarapyna tüýs sürekden hoşalyk bildirip, Türkmenistana taryh dep desturlar binägarlyk sunugy boýunça gepleşikleri taýýarlamak üçin her türlü mümkinçilikleriň bardygyny bellidi. Medeniýet maslahatynyň gadymy Äno şäheriniň 2024-nji ýylda Türkiýe dünýäsiniň medeni paýtagty edilip aglan edilmek münasibetli gurulýan dawralaryň şäherlerine geçilmegine şuňur manynyň bardygyny belläp, mehman gurulýan dawralarda türkmen halkynyň gadymy ýörelgeleri bilen häzirki zamanyň ösen tejribesiniň öz beýany tapýan noktady. Bu wasa dünýäniň media düzümleriniň wekilleriniň ünsini özüne çekýär. Soňra Balşaýa Aziýa teleýaýlymynyň başlygy Lebezew Türkmenistana gelip dünýäniň media düzümleri üçin ähmiýetli bolan meselelere başlanan media maslahaty atnaşmagyň özü üçin uly hormat donaýdyp, bu çäranyň halkara giňişligine öýdara tejribe alşylmagyna giň ýol açýanyny owans bilen bellidi. Herkide orada täzeçil tehnologiýalaryň kömegi arkaly ordaş düzümleriň arasynda halkara hyzmatdaşlygyny işçileşdirmek ornuny äger türlü mümkinçilikler açylýar. Dünýäniň dörli ýurtlaryna gelen kärdeşler bilen maslahatlaşmagy we gatnaşyklary işçileşdirmäge gönükdirilen alalaşyklary gadanmagyň netijeli häzete eýe bolanyny düşnükli ýagdaýdyr. Forsatdan peýdalanyp mehman Türkmenistanyň durmuşyna mühim ähmiýeti bolan şany wakalaryň şäherlerine media maslahatynyň gurulany üçin türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamda hem de hormat prezidentimize alkyş sözlerini aýtdy. New Media Network sany platformasyny esaslanyrjy meşhur kino prodüseri Akim Magazynyň çykyşynda Türkmenistana dürli gowrumly filmleri döretmek üçin äger türlü mümkinçilikleriň bardygyny bellidi. Aýratyna türkmen tebigatynyň öýelboşly aýratyny garagym sehratynyň gözelligi, diňe bir media düzümleriň wekilleriniň dälisem sunat äleminiň ähli işgärleriniň ünsini özüne çekýär. Şolar watyň özüne medeniýet maslahatynyň giň gerimli häzete eýe bolmagy we ony öňe sürülýän pikirler we bu urdaky hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny hasy ösdürmek üçin äger türlü şertlaryň bardygyny anladýar. Gadymy Äno şäheriniň 2024-nji ýylda türki dünýäsiniň medeni paýtagty diýilip aglan edilmek münasibetli gurulýan dawralaryň şäherlerini media maslahatyny geçirmegi dünýäniň dürli ýurtlarynyň gelen jurnalistler üçin hasy ähmiýetli bolanyny notamaksaýan mehman sözüni jelmedi. Russiya Today teleýaýlymynyň halkara hyzmatdaşlyk we protokol müdürliginiň başlygy Anna Belikowa çykyşynda türkmen topragyna geçirilýän halkara maslahatynyň Türkmenistanyň amala aşyrýan medeni diplomatiýasynyň dünýä döwletleriniň dörli düzümleri şol sany köpçüliklerin habar berişleri işler bilen gatnaşyklaryň ösdürülmegine gönükdirilenini bellemeň ýakynlygyny notady. Her kudurda halkara hyzmatdaşlygy barha sürlýär. Mälum bolýar türkmen halkynyň taryhynyň şöhratly ýollaryny we asylly ýörelgelerini özüne jemleýän milli medeniýeti we taryhy halkara jemgyýetçileriniň ünsini öne çekýär. Bu orada amala aşylýan asylly işleriň, beýik ilmi asyslaryň media düzümleriniň wekillerini galaklandyr, ýani adaty ýagdaýdyr. Dünýäniň dörli ýurtlarynyň gelen jurnalistler türkmen topragyna jelmenip, bu ikinjiň gadymy medeniýetleriň ikrar edilen merkezi hökmündäki derejesiniň ähmiýetine göz ýetirdiler. Şeýlede çykyşlarda buňky çäranyň öňe siratyna hormat prezidentimiň halkynyň şöhratly taryhynyň we baý medeni mirasynyň giňden wagt edilmegine uly ähmiýete eýe bolan äne umum ýyllardan göz başalýan medeni datly kitabynyň neşir edilmegine mühim ähmiýetli waka bolanyny bellenildi.
Şonuň bilen baglykda döwlet başlamadan täze eserine enemin umumy adamlar medeniyetiniň taryhynaky orny halkary birleşdirmäge we medeniyetleri baýlaşdyrmaga hyzmat edýän türkmen halkynyň öýelboşly milli ruh gymmatlyklary barada gurrun berýän ynatly. Yurdumyz syn gotuň binägärligiň ajaýyp nuskalaryny, senetçiligiň onlarça görnüşlerini dünýä beren Änew, Jeytun, Margiýan ýaly gadymy arheologik medeniyetleriniň merkez hasaplanýar. Bu ýerde öten medeniyetler dörep, diňe bir türki dilli ýurtlara da, eýsem dünýäniň dörli döwletlerine de täsir edipdir. Bu bolsa medeniyetleriň özara baýlaşmagyna goşunt goşupdyr we ähli ruhy gymmatlyklaryň kemale gelmegine uly täsir edipdir. Şonuň üçin Türkmenistanyň şu neçenne saklanyp galan täsin taryhy we binägärlik ýadygärlikleri UNESCO-nyň bütün dünýä mirasynyň sanawyna girdildi. Daşary ýurtda mehmanlar hormat prezidentimide hemde türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyda Aşgabatda medeniyet we köpçüliklerin habar berişleri işleri ulgamyna netijeli döwletara gatnaşyklaryň ösdürmegine gönükdirilen we giň gerimli çäranyň guralan üçin çuňur hoşalyk bildirdiler. Şonuň bilen baýlykda bu forumyň möhüm waka bolup, her wagtda diňe bir halkara habarlar gorşawyna da, eýsem dünýä giňişligine de münasip orny eýleýän Türkmenistan üçin möhümdigi bellenildi. Çykyş edenleriň umumy pikirine görä köpçüliklerin habar berişleri işleriniň wekilleriniň şu gedekki duguşy bolganda ugurdaş düzümleriň arasynda tejribe alşmak we uzak möhletlerin halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmek üçin netijeli meýdança boldy. Şonuň bilen baglykda oň ähli gatnaşy döwletler üçin özara hyzmatdaşlygyň mümkinçiliklerini giňeltmekde köpçüliklerin habar berişleri işleri ýaly ugurlarda gün tertibiniň möhüm meseleleri üçin täze çemeleşmeleri işläp düzmekde ähmeti bellenildi. Türkmenistanyň gadymy medeniýetleriň merkezdigini belläp maslahat atnaşy wekiller bu çäranyň türkmen halkynyň taryhyna, gadymy däp desturlaryna uly hormat goýýan onuň futnamasydygyny bellediler. Bu däp desturlar nesilden nesile geçip baý ruhy taryhyň binýadyna täze gymmatlyklaryň emele gelmeginiň şertidir. Dünýäniň habarlar gorşawynyň ötüşi jurnalistleriň, okuwçylar, tomaşaçylar we radio dinleyijiler bilen gatnaşyk taklamagyň täze ýollary hemde usullary arap maslahatlaşmagyň esasy meseleleri boldy. Formatlaryjylar köpçüliklerin habar berişleri işleriniň halkara hyzmatdaşlygyna eýleýän orny baradaky garaýşlaryny paýlaşdylar. Hususan ýakynlaşmaň hemde özara düşünişmeň hatirasyna medeni we ruh gymmatlyklary barada maglumat bermeň, her wagtda media jemgyýetiniň strategik wezipeleriniň birdigi bellenildi. Öňde wajy tehnologiýalaryň giňden ulanylmagy interneti oň ähli multimedia mümkinçilikleri bilen bilelikde peýdalanyp, halklarymyzyň däp bolan gymmatlyklaryny özüniň köpe uşgurlyk häsiýetine görkezmäge mümkinçilik berýär. Notaşýaly her wagtda köpçüliklerin habar berişleri işleri dünýäniň syýasy amallarynyň möhüm aýratynyna hemde medeni gatnaşyklaryň aýrylmaz bir bölegine urulýar. Ýurtlaryň we halklaryň milli hemde halkara derejesini ösmegine işçiň täsir edýär. Şonuň bilen baglykda köpçüliklerin habar berişleri işleriniň arasynda ýakyn gatnaşyk uly ähmete eýe bolup, jurnalistleriň jemgyýetiň öňündäki jogapkärçiligi artýar. Çıkışlarda yurdumyzyň daşary ýurt habar berişleri işleri bilen ykdysady durmuş, medeni insanperwer durmuş baradaky habarlar, filmler we seljerme materiallary ýygydaly alşýanygy bellenildi. Hyzmatdaş düzümler, ýeri habarlar agentlikleri, öňde wajy neşirler, teleýaýlymlar bilen bilelikde hormat prezidenti bilen başdan onu anyp balýan netijeli içeri we daşary syýasaty türkmen halkynyň milli gymmatlyklaryny dünýäde wagt etmek boýunça toplumdan işler anyp balýar. Beýik Türkmen şahynyň ýubiley ýyllygynyň UNESCO bilen bilelikde 2024-2025 ýyllarda baýram ediljek şahany seneleriň sanawyna girdilmegi möhüm wakadyr. Geçen ýylyň 21-nji noýabryna UNESCO-nyň Paris şäherindäki ştab kwartirasyna guramanyň 42-nji sessiýasynyň mejlisiniň başynda beýik türkmen şahyry we akyllary Magtymguly Pragynyň doglan gününiň 300 ýyllygyny baýram etmek hakynda kararnamanyň kabul edilenligi, şeýle-de geçen ýylyň maý aýyna döwletimiz tarapyndan hödürlenen Magtymguly Pragynyň golýazmalar toplumy we guramanyň dünýäniň hakydasy we maksatnamasynyň halkara sanawyna girdilenligi bellälikdir. Akyl paýhasyň, bilimleriň baý hazinasyny özüne jemleýän beýik şahyryň eserlerine watansöýçilik, insanperwerlik, parahatçylyk, söýçilik, dostlyk ýaly hiç wagt ähmetini ýitirmejek gymmatlyklaryň wasp edilýänine aýratyn şekilde. Magtymguly Pragynyň kuwwatly betewi döwlet gurmak hakyndaky eden arzulary härki döwürde gülläp ötüş we rowaşlyň ýoly bilen anamly öňe barýan uzak möhletli toplumlaryň milli ösüş maksatnamalaryny hemde sewit hemde halkary ähmetli dürli tassamalary durmuşa geçirýän garaşsady öz başda kuwwatly watanymyzyň mysalyna hasyl boldy.
Şeýle-de kinematografiýa ulgamyna hyzmatdaşlyk forumyň çäklerini gyzyklanma bildirilip pikir alşyldy. Bu ýerde gurrun, hususana milli kinematografiýany ýygy-däl ösdürmek, bu ulgamda hyzmatdaşlygy işçileşdirmegiň möhüm ähmiýeti barada barýa. Bu işler kino sunugatynyň iň gowy däplerini aýagly saklamaga, dörejilik tejribelerini we täzeçil çemeleşmeleri aşmaga, amatly şertleri döretmäge gönükdirlendir. Medeniýet maslahatynyň ahyryny gatnaşyjylar geçirilen pikir alşmalarynyň netijelik häsiýetini belläp, oň jemleriniň köpçüliklerin habar berişleri işleriniň öňünde duran möhüm wezipäni ýakynlaşmagyň, özara düşünişmegiň, ýurtlaryň we halklaryň arasynda dostluk gatnaşyklary puwtanlandyrmagyň mähwidine, medeni hemde ruhy bilimleri ýaymak wezipesini ýerine ýetirmäge ýardam etjekdigine anam bildirdiler. Sonra Türkmenistanyň telewizioniýa, radio we kinematografiýa baradaky döwlet komitetinden Russiýa Federasiýasynyň Bolşaya Aziýa jogapkärçiligi çäklendirilen jemgyýetiniň arasynda habar beriş ulgamyna hyzmatdaşlyk etmek hakynda alalaşyga gol çekildi.